batmadın bahari, sevin şulasın saçtı. Batmadın bahari, sevin şulasın saçtı. Aşkabadın bahari. Sensin köngülümün odi, yaşlığın azap çağı. Sevimizin şayadi, Aşkabadın bahari. Sevimizin şayadi, Aşkabadın bahari. Ece geldi Ece. Her şeyle mi kıydım? Gel onu koşlanlar. Durnavat ence. Kavu Çerkezcan. Yüreğine vaat edip dura. Bolya sen ulağını otla ver bar yaz. Maşin helen ver 3 mütenem. Bol kıydım. Emme dağıtlan alıştırdın mı? Yattan çıkan zat yok değil mi? Yürü. Çemen boğup gelini. Salamu aleyküm Durnavat ence. Ve aleykümselam oğlum. Bol çaltıra kaydı. Sevmedin bahari, aşkın bolup inin mi? Sevmedin bahari. Dünyame dolanayım, sensin batmatayım. Sen ak güllü humayım, Aşkabadın bahari. Sen ak güllü humayım, Aşkabadın bahari. Geldi bu itten Humaycan gel. Sağ ol oğlum. Çerkezcan Tanrı yakasın sağamanca var. Hova da geldik. Hova elini attı cayda doğru. Hova yürece. Uy gün gele ettir. Hova bardık bolya. Oy Nurna var. Cemalcan salam. Oturun tamam. Otur. Ay salam. Ay Humaycan, lokalıydı olaysın da ağay. Tuğulüme yurt karşı altın gayet. Tavır. Şunor ya kaşanca her kime nesip etsin. Değil. Tavır. Geçin. Geçsene Humaycan. Bir şehirde de orada yaşayan kahraman arkadaşımıza minnettarlığımızın çeğri yoktur. Doğru aydiyan Cemal. Ne ertini tip olsa Humaycan'ın sinirleri başlayar. Tuğulüme uğruna vursun. Üstünlüklü taşır Humaycan. Sağ olun Cemal Ayda. Ağay niye mi oturdu? Alıp çay içsene oğlum. Havacı. Alım hava. Hava. Yaxşı dilekde olaverin ne tip bolsa. Bolya sağ olun. Nuruz. İçin oğlum imzin alırsın diyemem. Yok ha oğlanlar. Sina girende sağayan bilen gir diyece. Atayif Nuruz, Sina sasırmana gel. Abdi ve lele, tekede basır, Sina sasırmana gel. Orada uzak, Sina sasırmana gel. Bayramız nereden? Zumay ve Humay, Sina sasırmana gel.
okuwa girip bilmedik bolsaň, inni işlemeli bolsun. Men öňe aýdypdym. Ýene gaýtalap aýdýan. Biziňkilerden tek artist bolan ýok. Senem bolmarsyň. Onsoňam biz üçin bir täzelik däl. Bizi maskar etmeýän ýykranyň ogy. Doğru değil mi Jeti? Wah, banacığım hıvıt edipdi de. Hıvıt eden orada şu işini işleyiversin. Gülýäli işi var ahyrı. Mehriban evi talipler. Evi talipler diýänimin düýbi şoň siz eýem birinji ädemi bizim institutumyzda eýem okuw başladyňyz. Hoş geldiňiz bizim medeniyet institutumyza. Bar ünüňizi okuwa berip okumagyňyzy. Ogo güler ýüz bilen o ullakan bir äpet tanalýan hünärman bolup ýetişmekligiňizi ak yürekden arzu edýär. Sizi bizim hormatly gahrman prezidentimizin adından, yol başlamynyň adından, taliplerimizin adından, hemme işgärliň adından yoluňyz ak bolsun diýmäge ruhsat edim. Ýene bir gezek hormatly prezidentimize hemme halkymyz barada, watanymyz barada edýän aladalar üçin başa dik bolsun mudama aramyzda. Men adım Batır. Men adymam Merdan. Men adymym Aşyr. Örenşat. Oğlanlar. Araňyzda hor çekýäniňizde ýokdurlar, ha? Öz hor çekýäniň näde bilmeräý? Şunu aşam ýatýan. Ertir turardyň welin. Hor çekýänmi, hor çekiň okmy? Bir taň aýdaýar. Oğlanlar, mene biraz giýjirak ýatýan. Hora çekim ok. Yönü edil kuzucuk yatan yala yatyan men. Yok vurdun ay. Nurna atdenize. Borçaltırak hayda. Gel. Assalamu alaykum Nurna atdenize. Wa aleykümselam oğlum. Menim. Geç. Gıydım. Akıllıca bolgun. Şäherimiz ullar. Özüm ýaly gyýdylar bilen mugallimlaryň diýenine diňe okuwum bilen bolgun gydym bomy? Boraja bolýa taga manja barym. Jaňadyr durar neje? Yok manjaň etdiň gydym. Bolýa sag bolun. Umay. Owadan gerek datdan otaman aýdaýyn. Bolýa gydym sag bol. Bolýa sag bolun. Ha, şimdi gelsin bolýamy? Boraja bolýa. Sag bol. Nurna atdenize. Haw çerkez. Humaýaýam gom formana me urunaýypdyr. Göwnüňedirle.
Ne formatı talipler, şu bizim ilkinci tapamız, ilkinci tanıştığımız, hem neydi ilkinci tanıştığımızda, ilkinci tapamızda hoş gördük. Her yıl bizim yurdumuzun dürlü vilayetlerinden gelen oğlanlar, kayıtlar, yönetimci, aktörlük sunumunu hüvvet eden yaşlar gelecektedir. Bizim yurdumuzun tiyatrlarına, çıkış ederdiğinde sahnalarına, dövrobak keşifleri yerine getirirdiler. Şunun için edafi artide gerek satneyme, boy sirat gerek, ses gerek, arasında dil gerek. Ondan neyme, yüzü bir nurana oluyordu artistin, hem mekşe görürlü oluyor. Şunun için her sizin bir diliniz bağırlar yani, sahne dili bir tapağınız var. Şunun gelin, herimiz öz biliyence, boş kıyımlı, tapağı diyor, ya oylunma oluyor mu? Neyme başlayan ortamı, şunu aydıp verin, ben dinleyeyim oluyor mu? Gelin ona ilki verdim başta verdik. Bayram Murat'tan sen. Hani bir boş aydıp ver. Atamurat Atabayev. Yine 10 yıldan son, 20 yıldan son. Yine 10 yıldan son, 20 yıldan son. Söygüyüm hakta yazmak kökmanım olmaz. Yine 10 yıldan son, 20 yıldan son. Gönlerim derdine lukmanım olmaz. Yay veren daragıt değil, atarım men yay. Geçip gidin oktan aylar essim. Şonno menden iyilewine yetjek pay setirlemde durur kasratlı setim. Sen onda olur tädedin yadıp. Uzuyun aynan alkımınla yılmansan. Meger bu oşkuyunun bilmerin yadıp. Yine 10 yıldan son, 20 yıldan. Gördünüz değil mi? Şığır bu başka. Şığırın dünyası başka da. Şunun için köprek okanç olur. Eğer gelecekte de yokman halkımıza hizmet etmeli. Ruhtaydan lezzet vermeliler. Köprek okanç var değil mi? Sizin ne görüyorsunuz mu? Siz bağıtlı yaşlı. Şu vakti dövrüm. Şu vakti zamanının acayip zamanının bağıtlı yaşlar. Nesibeyanı çekimine siz Ekoro bu mekterine giriptiniz, Nisu'da giriptiniz. Şunu tamamanca tamamla, ondan siz yerlerde vilayetlerine de sahnasına, tiyatr sahnasına çıkış ederdiniz. Sebebi sizin için ehli mümküncülük gördürüldü. Mehran arkadaşına sizin okumanız için, bilim almanız için hem meşettler dörüldü. Dine Mehran prezidentini de almışlar, dine okumanı devam etvermeli. Var ya meşler. Inni gerek yeğen nurduy var. Kurbanlar edeydim. Terpay. Sevin beni. Yürek, sevgi küyseye. Şeyle bir küyseye. Yok, çakçın. Yikece adama yeterlik sevgi. Bilen, bir fırsat sevgisiz beni. Ona keyin zat, ulu bir zat gerekke. Ellerine de yüreğimize koyumsuz. Size sevgimine yüzlenyen gündüm. Sözler mi? Gezer çekme, sevgisiz. Berekellah atır. Böyle bilyan benim belli, dekilli şahirimi hemen söyüp okuyan şahirimi Kurban Yeğiz'in şığırından şey. Humay, sen ne amaydık verecek? Malum ben kopuz çant vereyim. Kopu? Başısına. Hani kopu dinleyelim. Ne gördüğümüzden tarih var. Bizim enem amalarımızdan asırlar aşık gelen bizim milli bay mirasının bir görüşü. Görüyorsunuz fazlaşı. Opul çalınanına Gökman Türkmen fiyakratı bölümüne geliyor. Dutar yanlananına Türkmen fiyakratı dağılanmaz. Kızak yanlananına, tüydük yanlananına bizim Türkmen fiyakratının fazlaşı da. Edebiyonu sadıklar, ozorlar, yılgınlar henge diyen yerler.
bizim Türkmen sehranın en kudretli tarafları. Türkmenin bay medeni mirasını, Türkmenin tiyatrını, son kudretini arşa kaldırmak sizin payınızda düşüyor. Elbette ama bizim öz Türkmen milli mirasımızı vasfedip bütün dünyaya yayılıyor yani. Novruz, sana son kudurar bir daha da bolýaray. Ya o koyur bilmediňe, henidem gynanıp börsüňmi? Gynanma how, gynanma. Nesip bolsa innikil girersiň. Ýok betäget, gynanamak. Ýöne bir zat ýadyma düşdi. Näme ýadyma düşdi? Şo pırtada atol öz ýadyma düşüp baranok. Be, öz ýadyma düşmeýän bolsa, o näl pursat bolýaray? Şoňa oglanlar, özüm hem hayran. Ýadyňa düşse bolmajakmy diýsene. Oglanlar. Oğlum, düğün ecemeli dedin mi? Hova dost, daim beri var yani eken. Näme boldy? Hanonno? Näme hani? Ecem mi? Yok, ecem daimlere sagaman barsın. Yönü içi yağlı, etli utaplı saçak hani. Bak, içi kovurduklu banka orada da ol ya dost. Uy oğlanlar, baksan yadımdan çıkıp da ine. Görsene, bu şekerin ova döndüğünü. Seretdiğinçe seredesin gelye. Göğünün coşup, kalbin heyecana gelye. Gözellügün gülşeni, ak şekerin gelşigi. Görüm, coşup gelşini. Nurlu nurar cahani, aşka vadın bakari. Aşıkların dessani, göğünlerin bossani, elim moşar asmani. Mahmal danglan atani, aşka vadın bakari. Men şeýle bir bagtly, sebäbi bagtyar döwrüniň bagtyar talibi. Bizi şeýle owadan şäherde ýaşamaga, okamaga, döretmäge mümkinçilik döredip berýän gahrman arka dağımıza köp sağ bolsuny aýdýan. Lala, şu şeýle dinlesene bolmamy kagay? Hani? Yüreklerime de vatan deyip seslenýär. Lanatly gögünler gelip durjuşy. Uy, kumay.
Qanatlı göwünler gelip durjaşa diýende bir zat ýadyma düşdi. Arada tapapda okut sarlaňa. Şonu oglanyň saňa ankor teretişini gördüňmi? May. Aşıklık yolundan yürep Baryarız yol aşıp sevgimiz için Elin içre ıkbalı sürep Baryarız yol aşıp sevgimiz için Dünya gödül aşka düşen çağların Sağda solda cahanın çarbağları Vadamızı aşkımıza bağlayıp Baryarız yol aşıp sevgimiz için Sevgimiz için Baryarız yol aşıp sevgimiz için Sevgimiz için Baryarız yol aşıp sevgimiz için Soğuk oluyor gelen o artık Umidumuz var yarık balıd artık Yaşamağa bolun hüvüsün artık Baryarız yol aşıp sevgimiz için Aşık gözlerine mavşuk görünýär Mavşuk gözlerine aşık görünýär Akmal için zor ekin bu dünya Baryarız yol aşıp sevgimiz için Sevgimiz için Baryarız yol aşıp sevgimiz için Sevgimiz için Baryarız yol aşıp sevgimiz için Salam Humay, gowy ýagdaýlar. Salam Batyr. Okuyaňmy? Howa görüşüňiz ýaly. Akmurat Recep, Bagtyarlyk nagmalary. Töweleme gowy kitap okuyaňyz. Howa sag bolun. Aşgabadım, aşıklaryň şeheri. Nuranadır akşamlary seheri. Buýsonlygym bagtyarlyk bahary. Maksatlara murat berýär paýtagtym. Aşgabadım gözelligiň baýdagy. Yurdun owazasyn dünýä ýaýmasy. Şan ýetirip arka dagyň paýhasy. Watanymyza şöhrat berýär paýtagtym. Ýar diýip ýazýarlar. Menem ýazjak ýar. Sebäp diýsen bar. Her kimde bir ýar bar. Kerim Qurban Epesov. Yar. İşleýädim tokmakda. Küýüm işden sypmakda. Arz etseler kim hakda? Diýmelisin bor. Seni söýdüm. Söýüp bir gez beýgeldim. Seni söýdüm. Has giýinedi bu dünýä. Öz ýeňles gylygyma gazaply boldum. Öz durmuş ornuma inni düşünýän. Qurban Nazar Ezizow. Seni söýdüm. Adamlara has anamly garadym. Ýeňiş bilen tamam moly gözlegim. Kıyın pırsadım, medet verdi kalbime. Cadyly del, senin insan gözlerin. Berekellah Humay, tuveleme. Humay, sizin daşky keşfiňiziň baý bolşýaly,
içki dünýäňizem ören baý eken. Uy Humay, siz kuşlar sinleme halaýaňyzmy? Howa. Men o doňuşlara seredemde ähli zat ýadymdan çykyp bir enhaýy duýgu meni gurşap alýa. Ýöreň onda bu din çüne. Canly tebigatyň milli muzeýine gidip kuşlar sinlali. O ýerde kuşlaryň bir näçe görnüşi bar. Men kuşlaryň owazyny dinläp, söýüp setirlerini ýazmak halaýan. Ýöreň onda. Humay. Agayt Humay. Men erteden beri seni gözläp görnä. Näme üçin gözledin? Gözle diýdimmi? Ya bir zat iyi verdilermi? Zat iyi berene ýok, göni habara awratdylar. Nurnumat diýen Jarano. Näme? Ejeň şähere barýan bolsaň aýdaý diýdi. Ýör. Batyr, bagyşla. Kuşlaram gelem soň göräýär. Birinji gün institutda görüşer. Bolýa, Lokman, sagaman bar. Tuweleme aýbölükjan gelgiýdim men akylgyýdym ha, kömekçi gyýdym, oturgyýdym tuweleme. Häzir ikimiz bileje limonluja çaý içerip bolýyn. Bar dertlenme zymzyýat bolar gyýdym. Ine. Al gyýdym, içe. Humay. Ho. O, duduma toy bolýa. Ol mere dağanydy akdabat wa. Ana şol durumja çykýa. Ödem kime barýady? Ol bile jokan klassdaşymyz Çağrı bara. Ana şoňa barýady. Oňlarsyn. Şeýle bir toy boljak, şeýle bir toy boljak. Mal baryn toýdylar. Humay. Toyda Türkmen öreşem boljak. Ýurdumyň ähli welaýatlarynyň men perwanlar gelipdirler. Ay, gat taýo perwanlar bar. Gat goýuruş boljak öde. Menim şo görüşe gatnaş aýtam diýen. Süreýin de çaltyrak. Mundan meternem uçoýunmy? Sürüp barýana. Geldik. Aýbölükjan, gapy kakylýan ýalyla bar seyret gyýdym, bar. Ece Humay gelipdir. He, şeýlemi gyýdym, tuweleme.
Ejejan gowmy ýagdaýlaň. Eje, saňa näme boldy? Way. Gowmy ýagdaýlaň ejejan. Gowula gyýdym, gowula. Gowlaşýarmy? Gowmy sen eje? Şükür gyýdym. Okulun gowmy gyýdym. Gowursaňyz bolýala. Salam aleikum Nurun Watgenje. Wa aleikum assalam Çerkezjan. Gowmy ýagdaýlaňyz? Gowy ödüň gowmy oglum? Näýle gowlaşýaňyzmy? Wah gowlaşma ýal zat ýok Çerkezjan. Ay, tugulama. Uy, Çerkez, Humayjan gorkudaýma dik goýberdime? Ya, Nurun Watgenje. Bu ýydyň zatdan gorkçuňy meňden oga. Uy, gapyda beýdip durma da gel bir käse çay iç. Ay, ýok Nurun Watgenje. Men barma lerem käne. Howlukmoç. Ha, şeýlemi? Onu erti irrak gele urgun bomy? Bor. Humayjan erti okuwuna ýetişmeliler. Bor, arkaýyn bolan, irdenjik gelenmen. Howa şeýde. Uy, sagaman oturuň. Sağ ol oglum, sağ ol. Erti irdenjik gelenmen. Bolya hökman gelewer. Kösönmelim däl ekiniň da gyýdym. Çerkez gara ejeň ýarany ok diýen soň gaýdy berdim eje. Wah gyýdym. Sen Çerkez tanaň okmy? Tanaýanla ejejan. Ýöne öýe näçegedek jaň etdim. Hiç kim gallyrmady. Menim ala detdim de gaýdy berdim de. Gyýdym. Mene daşardy. Mal garalara seredip ýörün. Bijigiň ay bölük janam daşarda oýnap ýörenirdi. Ejejan gowursaňyz bolýala. Gatala detdim de sizi. Ala detme gyýdym. Ala de derýal zat ýok. Okulan gowmy? Howe eje gowy öwrenşän. Ýetişýänmi? Gowy. Ha bolýa gyýdym. Gel onda şu açyk limonja çay demledim. Gel bir käse çay içeli. Al gyýdym. Yero waşyk. Näme? Kele ujuny ýitiräýdiňmi? Ýok lay, nirden kene uju? Aklyny ýitiripdir. Şey diýsen ay. Şondan nurlay sözün gaýtala bilmän oturan hällenmäri. Oglanlar. Siz maňa hiç wagtdan düşünmediňiz. Düşünmeýäňizem. Ay cannos, sen öz-özüňe düşüneňok. Biz nädip düşünersäň? Eýwe. Şemalın yapraklarını seçende, durnalar gıyıkullap gökte uçanda, sen bilýärmi? Sensiz günlüğüm içinde, sen yine de benim yadıma düşdün. Basın bu seyliye ikimizin gelin acıyız verir. Dostlarım dep çalıp dans oynarlar. Men orsa şonu öz bagtyma gowşanyma begenen. Şonu sen başında kadar kurta olar. Tabi diye, kadar kurta. Oglanlar ha. Turun oglanlar, men geldim. Patanaklap gelişiňden bildir ýaly geleniňi. Gelipdiň, taň edipdiň, ýeriňe geçdi, ýatdaray. Kitaphanada kitap okap, wagtyň bir çene barandan bilmän galypdyryn men. Begenjime yüregim ýarylyp barýar, siz maňa düşüneňiz ok, dost. Suçdara yüregiň ýarylsa.
Tursana da, tursana, tur yüreğim yarıp var ya, tursana da. Tursana da. Dur ayda da, tursana. Yok lay da, tıgırva, gel dağırla şunu. Durun oğlanlar, sizin zattan haberiniz yok ha. Men söyyen. Ay. Çöllekeden akçeren alın tavrı kararım. Dağlarda aşlar çekebilmez menin çeken cevrimi. Kim ayı bağıtı yatan gıyıl? Dost, bağıtı çuven. Oğlular, yönü bir bulgur kolu verseniz, adının ağam aydaymağı mümkün. Var, alsana dost. Häzir, bolya, garaşadır, men sana bu diye alacak kolu getirip beren. Alna, inha. Ay sağ ol. Yönü, hiç kime aytmajaklığını da söz verin bana. Söz dost. Ol şeyle bir oğudan, şeyle bir görmegey, akıllı, edepli, ikramlı, görmegey, mülayim, sada, sıpayi. Kim ho? Ayta! Ece, öňümüzdäki şenme güni spektaklymyzy görmäne hökman bargyn eje. Bolýa gyzym, nesip bolsa bararyn. Garaşjakdyr neje? Bolýa diýdim gyzym, hökman bararyn. Bor eje, bolýa sagaman oturuň. Bolýa senem sagaman bar. Bor eje. Batır, sen öz ýanyndan hiç tadı düşünmän, Humaydar gaty görüp görmü. Barda soruş. Onsaňam öz söýýäniň aýt. Wah, aýtjakla. Göwnüme bolmasa, oň ýüregine biri ýaşaýan ýaly. Sen beýdip wagt ýitirip ýörşüňe, hökman biri ýaşar dost. Barda oňa söýgüň aýt. Şeýlelikde sahnada döredýän kesbiňem, ynanyrjy hakykat bolup ýerine düşer. Ana şondan soň diňe spektaklda aşyk magşuň kesbini oýnaman, hatda durmuşda da şeýle bar. Dogry aýdýaňyz dost. Diýmek, seňe mologlyny göwnüň wada şeýlemi? Ya zadym näme? Men onu tanamok diýdimi? Bolýandy. Indi maňa hiç adam aýtmady. Men sana barbyr indi hiç sada aýtmanym. Sen yüzüne görmedin. Men sen gawanjanlygyndan, gaharyndan ýadadım. Sen menden ýadadım diýärmi? Howa, men sen gawandandan halis ýadadım. Her zadyňam çeni ýaxşy. Bar git. Meni öz gülüme goý. Men giderim. Eni sen ahmak çekersin. Ökünürüm. Men giderim. Men ýalyňdy tapmadyň den ýar bolmady, şofer bolmady.
Men giderim. O. Yönü sen ayt. Meni. Seyon. Hawa. Men seni. Men seni. Söýýärmi? Ine talipler mezde öňem ýangladypdym, ýatladypdym. Ne? Bizim häzirki ýyllyk işimizi, spektaklymyzy üstünlük tawşyrmak bizim özümizde bar. Bizden tama gaty uly. Şo tamanan ödejek boldy. Ýene bir aýtjak sadym, Akşehan aşkladymyň 140 ýyl toýuny bellep geçýär. Ne şu her kimne öz ýerine, isleýän kärine özüni goşadyny goşýar. Bizim özümüz talipler var, moğullar var. Bizim aşkıladığımın 140 yıllık toyunu, şimdi häzirki toprağımız koyan spektaklımız soğut hükmüne kabul edilir. Şoň üçin birini bek kuşan, her kim öz yerini bek durdum, bir tomoşluk hizmet edýär. Tomoşluğumu şeýle gow garşylatyn bir şowkully spektakldan biri boldy. Ona näme? Hemme üstünlük arzu edýär. Yerlerinde barımda derrew taýlan görýärmi? Derrew häzir men 10 minutdan hemme görçek tutayım. Var mı? Bu seyirge hedi kiminin gelmezliğini verir. Şonla dostlarım dep çalıp tan oynarlar. Men bolsa öz bagtyma gowşanma bergen. Sen başında bolsa gyzyk kürte bol. Men sen aýdan sözlerimi hayalımda canlandırıyordum. Başım kızıl kurtarıp, sen öýüňi, okbalygy bezemek mudama arzu edýärdim. Bir gezegem, men toy mekanına gidemde, toydan alyp gaýtmak üçin ýüzümden lapdym. Şonu sen ulaň ýanyna gelemde, gaşyryň çytyp maňa ýüzlendim. Kim ol? Kim barada diýýär? Ýan toy mekanyndan çykanda. Gülümjürap ýyzyňdan çykyp gözlerini senden aýyrman seredip duran oglan kim diýän? Uy, bilemok kimligini. Ýöne bir toýa gelen oglandyr da. Diýmek, tanamok da şeýle. Hawa tanamok. Tanamayan mümkün katı. Sen garaş, men häzir diýip. Dur, nere barýam? Ol oglan bilen gürleşmäle barýan. Ol oglan bilen gürleşip käşmen gerek ýok. Onsaňam ol oglana günäh ýok-a. Diýmek, seňe ol oglanyň göwnüň wada şeýlemi? Diýýär zadym näme? Men onu tanamok diýdimi? Orlundy. Indi maňa hiç adam aýtmady. Men sana indi hiç zat aýtmarym. Ýüzüňe görmerim. Men sen gabanjaglygyňdanam, gaharyňdanam ýadadym. Sen menden ýadadym diýänmi? Ýok, sen erim şeýtme. Sen menden diýme. Sen menden ýadadym diýän, erim etme. Şeýtme, şeýsene biraz nimerak koy. Gödöwrak koy. Sen menden ýadadym diýänmi? Sen menden ýadadym diýän. Sen menden ýadadym diýän. Sen menden ýadadym diýän. Şeýsany? Sen menden ýadadym diýän. Hawa, men senden ýadadym. Her zadyňam çen ýaxşy. Bar git. Meni özgünme goý. Bu seherde, bu şehirde durmuş çoşyan pursatı. Arzularım yine senne aşka bağlap kursağı. Läleceğim benim yolumda, aradaş bolsa da yüreğim yanında. Göğe kanat bağlap baryan anha kalbimda. Söýgü söylerim men diýmeni. Gel güllerim al, can yüreğime sal meni.
seheri, bu şehri çalışmarın kışlada. Men sebebi bu şehirde düştüm sana perivada. Leleceğim benim yolumda, aradaş bolsa da yüreğim yanında. Göğe kanat bağlap baryan ınha kalbimda. Sevgi söylerim men deymene, gel kullarım al, canım yüreğime sal meni. Sen yalnızım bol, ömürlük yanına al meni. Gel kullarım al, sen yalnızım bol. Haripla kullandı diyor. Tolhunma, alzırama, bilyemen hemen ilkinci gedip şu sahnada çıkış ediyorum. Mukaddes sahnada çıkış ediyorum. Yani alzıramalar. Buraya sesleştiren de Tomoslo. Tüllümü diyadınızda, hareket diyadınızda. Hemen fikrini bir yere cemleyenip. Kimde kalan açan grim bolsa yok man grim edin. Grim'de sahna çıkmak bololog. Katakan. Üstünden eşiklerini tayin mi? Bir daha yok hemen var mı? Var. Şöyle mi? Onunla hedir boğucu çıkış edin, anam ödeyecek bunun. Ben hedir Tomoslar'da oturup bir de Tomos edin. Derli hocam, tayinim bak. Sesini çıkarma, Tomoslar bilyerim. Qovoy, ecem geldi mi? Huma ecen ol. Neme cem, neme oldu? Neme oldu çerkez? Gurulsana, aytsana neme oldu? Eceme neme oldu çerkez? Çerkez. Yok aytma çerkez. Gerek de aytma çerkez. Eceme neme oldu? Neme oldu eceme? Çerkez. Humay. Kurbanım Humay. Senli günler men nähili bagtladım. Sen yanında men özümü gamsız çağa ýaly şady
Bakın bu seylgäke ikimizin hem gelinacimiz geler. Dostlarım dip çalıp dans oynarlar. Sen başında olsa kızıl kurtu olur. Biz bir-birimizde goňşanmyza begenip dostlarymyz synardy. Sen aýdan sözleňi men hyýalymda janlandyrýadym. Başym gyzyl kürteli, sen öýüňi, ykbalyňy bezemegimi dama arzu edýädim. Bir gezek men toý mekandan alyp gaýtmak üçin ýzymdan barypdyň. Şonda sen uloň ýanyna gelemde gaşlaryň çytyp maňa ýüzlendiň. Kim ol? Kim marada diýýäň? Düşünmedimle. Ol oglan maradaydyň. Bilemok kimligini. Ýöne bir toýa gelen oglandyr da. Diýmek, tanamok da ha? Howa, tanamok. Dur garaş, meni häzir gelýän. Dur, nire barýan? Şol oglan bilen gürleşmäge barýan. Ol oglan bilen gürleşip käýişmen gerek ýok. Onsaňam ol oglanda günä ýok-a. Diýmek, seňe monda göwnüň bar da. Diýäniň näme? Men onu tanamok diýdimi? Bolly, indi maňa hiç sadam aýtma. Men saňa indi hiç sada aýtmaryn. Ýüzüňem görmür. Men sen gawanjaňlygyndanam, gaharyňdanam ýadadym. Diýmek, men seýoň ok da. Howa. Men seni seýemok. Eşeňe hiç adam olunam. Ondan hemşin gelmedi. Hemme adam benim näkar humay. Men şäherde işlem köp boludum. O wagty bilmedim. Näme? Eşeň maňa garaşandyr. Nem çökrak aýtmadyň. Şonu düşündirjek boldum. Sen dinlemek istemedin meni. Ine şu wagt menem şoň üçin seniň ötüjde ormana geldim. Meni bagyşla humay. Tuvalime katı birine sarıldı. Favor. Onun küçükçüğünden tuvalime atıp koyuyor. Menen onundan turdu. Şuları yağdı bir eğitimde yaş kussa taliplerden eğitimde bettirmek sizi elde gerek. O men katı yollarda oynayan bunun böyle bizi halkımızı, prezidentimizi hem de bütün vatanımızı beğendirip durum. Indi men gelip aýtsak bolýan ýança bir men göwnümden has bir ýyl bir bolayrak. Şol oglançyk aşyk ýigit bolmady. Şaýrym bunaň arasyny ýok. Dogry. Ani ýok, nirede? Bir göreli men bir ýyl göwnüm gitdi şu ýigine. Salamu aleykum. O bizim talibimiz däl. O talipler teatrdan sahne bedegçisi. O şu yerde sahne bedegçisi bolan hemme ýanky bäze gahrymanyň sözlerini bilýär. Bunun arasyn ne dep düşdi o? Mol bidem hayran şoňa. Lekin her bide ini şol ýaly diýinler gerek. Yani hormatly prezidentimiň aýdy ýany şolar ýaly öz kärni saýlap bilip söýüp halky bu onlurup ýön aldyran adamlar. Onun bu saatlamyň abi teatr müdürüden adamlaryň ýerinde dowam etdirip biljek adamlar gerek. Ýa-da gowy mene mutlaýan ýok. Ak bolsun.
başımızda ışık verdi, yaşlığa kanat verdi, bizi bata yetirdi, Aşgabat'ın baharı, bizi bata yetirdi, Aşgabat'ın baharı, bizi bata yetirdi, Aşgabat'ın baharı, Aşgabat'ın baharı. Bahtımın baharı, sevin sulasın saçtı. Bahtımın baharı, sevin sulasın saçtı. Aşgabat'ın baharı. Sensin köngülümün odu, yaşlığın azap çağı, sevimizin şayadi, Aşgabat'ın baharı, sevimizin şayadi, Aşgabat'ın